Türkmenabad şäherinde bir polisiýa işgäriniň dilegçilik edýän gartaşan ýaşdaky maýyp adama garşy eden zorlugy daş töwerükdäki köp adamyň arasynda nägilelik döretdi. Bu waka polisiýa işgärleri bazarlaryň töweregine reýt geçirip, köçe söwdegärlerine garşy göreşini güýçlendiren mahaly boldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 fevralda Sebitden maglumat berdi. 23 fevralda Gök Bazaryň içinde we Goloýnaky ýoluň ugruna ýerde oturup sewda edýän köçe söwdegärlerine garşy giňerimli reýt geçirildi. Satyjylaryň arasyna sadaka soraýan, dilegçilik edýän raýatlar şol sany maýyp bilen mardy. Diýip ýagdaýlara şaýat bolan Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Şaýatlaryň bir näçesiniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä, polisiýa işgärleri bazaryň içinden satyjylary gowmak işini Arçavil Sewda merkeziniň töwereginden başlap ýol boýu dowam etdirdi. Şonda dilegçilik edýän gartaşan ýaşdaky maýyp adama ýakynlaşan bir polisiýa işgäri oňa ýerinden turmagy buýurdy. Maýyp ýaşulyň ýerden turmagy kyn bolan soň polisiýa işgäri onu gazap bilen depip zor bilen kowdy diýip waka şaýat bolan ýene bir ýaşaýjy gurrun berdi. Gök Bazar bilen Lewap Telekomyň binasynyň arasyndaky ýoluň ugrunda bolan bu wakany gören köp adam, esasanam aýallar zorluğa garşy çykyş edip polisiýa işgäriniň eden etdiligine açyk nägilelik bildirdiler. Aýallar sen näme diýersiň? Ataňdan hem uly adam, üstesine de ol maýyp, onu görüp dursun ahyryň diýip gaharlandylar. Emma polisiýa işgäri hasta gazaplanyp öz gaharyny şol satyjylaryň harytlaryndan çykardy diýip şaýatlaryň ýene biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Polisiýa süýt we konserwe önümleri satylýan plastik gaplar depip yerli halkyň öňünde paýyş sözleri ulanyp öz güýjüni görkezmäge çalışdy. Bu ýerde men han, men sultan, gerek bolsa prezidentiňe hem arz edip bilersiň diýip paýyş sözleri hem ulanyp haýwat atdy diýip söhbetdeşimiz belledi. Şaýatlaryň tasdiklamagyna görä bu zorluğun arkasında polisiýanyň beýleki işgärleri hem bardy. Fiziki taýdan güýçlü we daýaw polisiýa işgärleri öz kärdeşiniň eden zorlugyny synlap, oňa garşylyk görkezmän, onuň eden etdiligini goldadylar. Satyjylar näme diýjeni bilmän harytlaryny ýygnap gitmäge mezbur boldular. Şeýle hem ýoldan geçip barýan ýaşaýjylar bu wakanyň şaýatdyr bolup maýyp adamy kömek etmäge de het edip bilmediler. Diýip Türkmenabadly ýaşaýjy belledi. Azatlyk bu waka barada Sebitiň polisiýa müdürliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda häkimetler öz hususy hojalygynda östürip ýetişdiren ýa-da taýýarlan gök, bakça, süýt gatyk we konserwe önümlerini bazarlaryň goloýunda satýan ownuk söwdegärlere we dilegçilere garşy wagtal reýt geçirýärler. Azatlyň ýurdun dürli welaýetlerinde habarçylary bu reýtleriň dowamında polisiýa işgärleriniň söwdegärlere, dilegçilere garşy gödök çemeleşmegi, olaryň harytlaryny depmegi ýaly wakalar barada mundan ozalky ýyllarda hem bir näçe gedek maglumat beripdiler. Bellesek häkimet wekilleri dilegçileriň ýurdun awraýyna kölege salýandygyny aýdýan mahaly söwdanyň bu görnüşiniň gadan edilmeginiň sebäbini harytlaryň döwlet arasaçylyk barlygyndan geçmeýändigi, söwdegärleriň salygy tölemeýändigi, olaryň köçäniň gelşigini ýandygy bilen düşündirýärler. Söwdegärler bolsa ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň arasynda özleriniň resmi ýagdaýda bazarda yer almagy mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdýarlar. Olar munyň sebäbini bazar tekçeleriniň aýlyk töleginiň aşa gymmatdygy bilen düşündirýärler. 6 ýyldan gowrak wagt bäri ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän Türkmenistanda ilat giň ýaýran işsizlik, hyzmatlaryň we harytlaryň ýygyderli gymmatlamagy bilen ýüzbeýdi bolýar. Ýurtda dilegçilik edýän we zivil dörýän raýatlar köpelýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada maglumat bermeýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy türkmen dili sosial media ýolunçylarynyň ençemesine salgylanyp raýatlaryň WhatsApp, Telegram we TikTok ýaly sosial media hasaplaryna ziýanly linkleriň ýerilýändigini habar berýär. Adamlar öz telefonlaryna şahsy maglumatlaryň goraglylygyny arada bildirýär. Telefonuma Türkmenselden SMS geldi. SMS-de çelgi bardy. Şol çelge bastym. Düşnüksiz sayt açyldy. Soň düşünmän saytdan çykdym. Bir sagatdan bir Telegram toporunda meniň şahsy suratlarym paýlaşyldy.
Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy özüni Daşowut welatynyň ýaşaýjy hökmüne tanıştyran bir internet ulanjysynyň sözlerini sitirleýär. Telegram we WhatsApp toparlaryny Türkmenistanyň mobil telefon beriglerine baglanan Instagram, TikTok, Imo we şoňa meňdeş beýlik sosial media hasaplaryny döwmek, bir-biriň SMS-lerini ogrynça okumak, telefon jaňlaryny ogrynça dinlemek ýaly hyzmatlary hödürleýän bildirişler paýlaşylýar. Daşowutly ýaşaýjy 11 fevralda SMS arkaly iwrelen internet çergesine basandan soňra Telegram toparlarynyň birine şahsy suratlarynyň paýlaşylyp özüniň tensatýan aýal hökmüne görkezlendigini aýdýar. Kiber howpsuzlyk hünärmenleri SMS ýa-da elektron poçta arkaly kabul edilen şeýle nätanış içeriklere basmazlygy, şeýle maglumatlar kabul edilen halatyny report phishing ýagny phishing barada habar ber düwmesine basyp habar bermegi, galy bersede hat beren sargylary bloklamagy ýagny petiklemegi maslahat berýärler. Raýatlaryň telefonlaryna zyany linklerini iwrilmegi baradak maglumatlar ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosynyň Türkmenistana çemelen telefon beriglerini VPN hyzmatlaryny hödürleýän SMS-lerin kabul edilmegi barada beren habarlarynyň ýa-ni gawat gelýär. Türkmenistana WhatsApp, Telegram ýaly messengerler şeýle-de Instagram, Facebook ýaly sosial ulgamlar petikli bolmagyny galýar. Adamlar VPN programmalary arkaly petigi böwsüp şeýle ulgamlardan peýdalanmaga çalışýar. Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň ýanyna döwlet kiber howpsuzlyk gullugy raýatlaryň telefon belgilerine ziýanly çeliklerin iwrilmegi barada beýanat bermeýär. Türkmenistan 2019-njy ýylda ýurdun kiber özbaşdaklygyny gorumaga gönükdirilen kiber howpsuzlyk kanuny kabul edildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy özüniň haýsy vilayatda ýaşaýanyny aýtmakdan saklanan beýleki bir Türkmenistanyň link atly sosial ulgamna hasabynyň ogurlanyp onuň üstü bilen pornografik maglumatlaryň ýaýradylynyny habar berýär. Näwelli adamlar tarapyndan edilen erwetligiň pidasy bolanyny aýdýan Türkmenistany özüniň 73-nji 15 gije güni möhlet bilen administrativ tutulgy hökm edilenini aýdýar. Döwlet häkimeti internet toruna raýatlaryň şahsy durmuşynyň elde berilmesini üpçün etmegi öz üstüne alýar. Ýöne ýurdun çägine köpçüliklerin paýlaşylýan çelikler ýyla tarasyna internet torunyň howpsuzlygy barada aladalara sebäp bolýar. Bir internet ulanjysy adamlaryň telefonlaryna şahsy maglumatlary ogrynça okuma hyzmatlaryny hödürleýän taraplar bilen habarlaşyp şeýle hareketleriň bir kanun bolanyny duýdurypdyr. Men seýle bildirişleri bilen gyzyklanyp, degisli telefon belgisine jaň etdim. Meniň jaňyma jogap beren erkek adam seýle hyzmatlar üçin 2000 manat möçberinde pul sorady. Men bu edilýän işleriň bir kanun hareketlere meňzeýändigine aýdanymda sen ondan arkayyn bolup bilersiň diýdiler. Diýip internet ulanjysy aýdýar. Bu aralykda Türkmenistanyň dürli sebäplerine internet aragatnaşygynyň üpçünçiligine bökden şüküýde çykýar. Azatlyk radiosynyň Balkan welatyna habarçysy 21 fevralda saat 17:00 tugureklerini internet aragatnaşygynyň kesilip agşam saat 21:00 tugureklerini gaýtadan dikeldilenini habar berýär. Türkmen Nohut News neşri hem 21 fevralda Aşgabatda bir näçe sagatlap internet üpçünçiliginiň kesilenini, bu ýagdaýyň Aşgabat şäher telefon ulgamy hemde ýurdun ýeketäk mobil operatory bolan TMSL tarapyndan hödürlenýän internet hyzmatlarynyň bökdänligini habar berýär. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça aragatnaşyk resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Prezident Volodymyr Zelenski Birleşen Ştatlaryň we Ýewropanyň arasynda konflikti nädip bet etmeldigi barada dören täze düşünşmezlikleriň fonunda ortaýatyň giň gerimli çözüşi netijesinde tutuşan uruşyň 3-nji ýyl dönüminde ondan gowrak daşar ýurt liderini Kiýewde garşaldy. Ukraina gelen liderler üçin biz bugüni öz ýurdumyza janyny pida eden eskerlerimize hormat goýmak bilen başladyk, diýip Zelenski Kiýewde geçirilen Ukraina goldaw sammitinde aýtdy. Online we offline gatnaşan liderler biziň garaşsyzlygymyzy, territorial bütövlügimizi goldaýarlar we munyň ortaýatyň Ukraina tarapyndan sebäp berilmedik jenaýat söwüşdigini hemmämiz bilýäris, diýip Zelenski belledi. Ukrainada 36 aýlap dowam eden söwüş 2-nji jahan uruşundan bäri Ýewropadaky iň uly konflikt bolup ýurdy weýran etdi. Ortaýatyň harby güýç hökmünde statusyny şüphkastan aldy we Ýewropanyň howpsuzlyk aladasyny güýçlendirdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň administrasiýasynyň uruşy nädip bet etmeldigi baradaky täze diplomatik itergesi gapma garşylygy täze bir goşant goşdy. Geçen hepde Saudi Arabistanda Birleşen Ştatlar ortaýat gepleşikleri Kiýewiň we Ýewropa ýurtlarynyň gyrakladylmagy we ortaýat üçin oňoýly paragatçylyk çözgüdüne gelinmegi baradaky howatyrlanmalar döretdi. Bu aladalar Ýewropa liderleriniň uruşyň ýyl dönüminde eden tesbirlerinde beýan edildi.
Bu söwüşi orsiýet başlady, diýip Germaniýanyň prezidenti Frank-Walter Steinmeier Kiewdäki sammita video ara baglanşygy arkaly ýüzlendi. Orsiýede aktamda gulak atylýan bolmagy mümkin, emma ol sehelçede kanunçylyk gazanyp bilmedi diýip Germaniýanyň prezidenti aýtdy. Zelenski Kiewde adynan 13 daşary ýurtly resmi bilen duşuşýar we ýyl dönümi bilen bagly senäni bellemek çäretine ýene-de ondan gowrak ýurt ýolbaşçysy online gatnaşýar. Donald Trump'ın yanvar ayının ayağında prezident vezifetine bellenmenden soň Washington'un siyaseti ütkep Birleşen Ştatlaryň goldowunyň sonra gastynda galyanlygyna garamazdan maslahatda Ukrainany goldamak meselesine hem garalýar. Biz bugün Kiewde sebäbi Ukraina Ýewropadyr. Diri galmak urundaky görüşde diňe bir Ukrainanyň ykbaly howp astynda bolman, Ýewropanyň ykbaly hem howp astynda diýip Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen aýtdy. Trump'ın orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin bilen diplomatik gatnaşyklaryny täzeden başlamagy we Ukrainadaky uruşyň besedilmegi barada gepleşik geçirmäge taýynlygy Amerikanyň Ýewropadaky yaranlaryny, bu işte Ýewropanyň hatda Kiýewiň hem çetleşdirilmeginiň ähtimallygy baradaky aladalaryny gozgady. Putin Ukrainada hakyky milliligiň ýa-da döwletlilik däwiniň ýokdugyny öňe sürmek bilen orsiýetiň çözüşini aklamagy synançdy. Şeýle-de Moskwa Ukrainany ýaragsyzlandyrmak we natsistlerden halas etmek üçin herekete geçenligini aýtdy. Kremliň medeniýet sekretary Dmitri Peskov munyň düýp sebäbine her tarap düşünmese Ukrainadaky söwüşi çözmek mümkin däldigini we orsiýetiň häzirki wagtda Ýewropa bileşigi bilen gepleşikleri dowam etdirmäge zerurlyk görmeýänligini jurnalistler aýtdy. Uruşyň ýyl dönüminde Türkiýeden sapary wagtynda orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Moskwanyň gepleşikleri açykdygyny, emma harby kampaniýasynyň netijesiniň orsiýet üçin kanagatlanarly bolan halatynda bes ediljekdigini aýtdy. Lavrov köp ýurtlaryň uruş meselesindäki pozisiýalarynda hat realist bolmagyna ynanýanlygyny we Saudy Arabistanda ýakynda geçirilen duşuň Moskwa bilen Washingtonyň arasynda kadaly gepleşiklere umyt döredýänligini belledi. Riýatdaky gepleşikler we orsiýet bilen Birleşen Ştatlaryň öz arasyndaky gatnaşyklaryň kadalaşmagyna bildiren umydy Birleşen Ştatlar bilen onuň Ýewropadaky ýaranlarynyň arasynda täze diplomatik düşünşmezlikleri ýol açdy we Ýewropa liderleriniň Washingtona eden ýüzlenmesine sebäp boldy.